Enes Muhammed aleyhisselam'dan şeýle hadis rivayet edýär. Ol oduny ýakşýaly içgaralyk, bahyllyk adamyň gadanan sogaplarını iýýändir diýär. Allah Taala bahyl adam men nigmatymyň düşmany, men edýän işlerime garşy çykýan we adamlaryň arasynda paýlan kysmatymy närazy bolýan adamdyr diýär. Bir gedek İbn Mesud Allah'ın beren nigmatyny düşman gözü bilen seretmäň diýenne bir adam Allah'ın nigmatyna düşmançylyk edýän kim diýip soraýar. Onda İbn Mesud bahyller diýip jogap berýär. İbn Mesud içgara bolmaň. Oň ziýany içgaralyk edýän adamyňda dälle özüňde ziýan eder diýär. Dana içgaralyk haramzadalaryň işidir. Şoň üçin içgara adam ýakyny, dogan garynnaşy, dost ýar bilýän däldir diýär. İçgaralyk ýadgyda garşy gitmekdir. Ýadgyda garşy giden bolsa Allah'ın düşmanydyr. Eyyub aleyhisselam'dan sen başyňa iň ul bela getiren zat nämedir diýip soranlaryna ol düşmanlaryň göripligi diýip jogap berýär. Bir gedek Aristotelden içgara adam näme üçin ikisi gaýgamda bolýar diýip soralanyna ol içgara ähli adamlar ýaly bu dünýäň gaýgam paýlananyny öz paýyny alýar. Emma ol beýleki adamlaryň şatlygyna da gamlanmaly bolýar diýip jogap berýär. İçgaralyk adamyň ömür tanapyny gysgalýandyr.